Ey adamlar deyiptir İbn Mes'ud. İmma'a bolmaň deyiptir. Ohum ýanyna otururlar aýdypdyr imma'a näme bolýar diýip. İmma'a diýdigi inma'an nas. Şol adamlardan bolmaň, haýsy adam? Onu bir adamla bolýanlar diýipdir. Men bilmeýän, men adamla bilen, adamla musulman bolsa men musulman, adamla kafir bolsa men kafir. Men din men işim ýok. Ýöne adamla mescide barsa men barjak. Adamla namaz okuysa okuyacak. Adamla okuymasa okuymayan. Ama ana adamla iş kafir olsa men ne kafir olacak. Men bilatlar bilmeyen diğerlerden bolmaň diptir. İmma bolmaň diptir. Adamla musulman bolsa men ne musulman bolup ýaşajak. Adamla kafir olsa men ne kafir bolup ýaşajak. Olardan bolmaň diptir. Kulak asın diptir. Kulak asın diptir. Gözüňiz açyň, kulagyňyz geriň, pikiriňiz bäri galyň diptir. İçiňizden özüňize käde aýtmaly bolar diptir. Ýadyňda bolsun diptir. Özüňe şun jaýlaşdyr diptir. Alem jahanyna dinden çyksa mena dinden çykmar nip özüňe gaýymla diptir. Alem jahan dinden çyksa da men dinden çykmar nip özüňe gaýymla diptir. Ta kıyamet gününde mahşer meydanına turarlarına imanlı adamların içinden turar yani. La yuvattinanna ahadukum nefsuhu. Özüňe jaýlaşdyr ýüregiňe diýipdir. Men dinden çykmarnip. Ama bu galanny öz ýerinde meselen doga etmeli, Hudaýa imandan aýyrma, Hudaýa agybet bihayr boleýin, soňum hayır bolsun diýip Allahdan dilemeli öz ýerinde. Yani özün adamla bir sürfek bolma diýipdir da adamla näme bolsa şu menne şu diýip ojur etme diýipdir. Ýaş oglanlar, jawan dostlar, din ulamalarynyň bir aýdan kefi bar. Bir oturdy howjatda pikir etdi wer, beter bir ýaş oglanlara gerek. لو أن الحياة الدنيا من أولها إلى آخرها أوتيها رجل واحد. Yanlış mesela Hazreti Ömer'in kefibi. Aydıptırlar şu kullu dünya birce adamın kovalsa. Sadarak Türkmençay deyli. Hamani bir adam 1000 yaşasa deyli. Tamam hoşlukta şununla bağ olsa. Hamani bir yerde bir adam varmıştık. Şu mahal 990 yaşa varıptır. Ömrü tünçede gülüp geliyor. Hemme hoşluklarda edik geliyor. Yöne soğap yok. Heniz dehret kılmandır. Heniz manrayı secde etmendir. Heniz bir gaytar Hudaýa men bağışlı diýmendir. Bir gaytar Subhanallah diýmendir. Bir gaytar salli ala seyyidina Muhammed diýmendir. Qowlukdan bir gaytar Hudaý için, Hudaýym radi bolsun diýip kanahatly bolayyn diýmendir. Bir gaytar Hudaý için bir ejid adamy gülmendir. Hudaý için bir garip gasary hoş etmendir. Bir ağlap durany güldürmendir. Ýöne 990 ýaşapdyr. Yine 10 yıl yaşayacak dünyadan geçecek. Yine 10 yılın tükesi 1000 yaşasa lekâne bimenzileti men ra'a fi menâmihi ma yesurruh thumma istayqaza feleyse fi yedihi şey. Yine 10 yıldan şu ölmeli olsa 10 yıldan sonra Azrail gelýär janyny almaga. Görse eline hiç sat yok. Hiç sat yok. Yemin bir yatıptırın, dişimdeken gülüşüptırın, inni de oyanıptırın, ömrüm tamam mollu diyer deyiptir. Hamani bir yankı 1000 yaşap gülüşen adam mı ömrün gülüp geçiriptir, hamani günah yolla. Inni ömrü tamam molunna şoň pikirine sügeliye. Men bir yatıptırın, dişimde kov gülüptırın, bir dişinni bir dişirgeptir. Inni de oyanıptır, eyni şo boldy dipdir. Bir adam dişinde her zat görse oyansa eline zat bam ýokdy.
İnsanın yanına qalacak zat sogabydyr. İnsanın yanına qalacak zat qalbynyň nurudyr. İnsanın yanına qalacak zat secdeden maňreýiniň nurudyr. Dehretidir, hoşahlagydyr, geçirimligidir. Hemsayasyna iýline güne eziyet bermedigidir. Eziyetini sabr edenligidir. Bula göbermeýärdi.